Salam, iyileşler. Men sizin öňüňe ýeke jödüm, çykdym. O bir kelläme bir pikir geldi, siz bilen paýlaşaýyn diýdim. Onu bir teklip hökmünde entek buny hiç kim bilen batlagatlaşamok. Ýöne iyileşlerbide gollarmykan diýip umyt bilen siz bilen pikirimi paýlaşaýyn diýdim. O pikir nämeden ibaret? Ne tutmasaň problemasyny biz 4,5 ýyldan bäri sebäplerini bildigimizçe, mümkinçiligimiz el berdigiçe düşünüp gelýär. Onuň bu ýerden bir topar netije çykandyr. Ýani birinciden ýurt bizinki alak golun ýöne bizinki däl, biziň elimizde däl. Onu dünkü çıkışımda da düşündürdüm. O gaat turbasy kimki bolsa gaady bizim şoňky diýdik. O da dogry. Şoňa biri garşylyk bar bolsa çykyp onu aýdypdylar. Onu ýöne aýdýan ýok. Onuň gaat kimki bolsa ýurdum şoňky diýip onu düşündürip aýtdyk. O da ýalňyş tespit bolsa çykyp aýdypdylar. Ýok, gaada bizinki ýurdum, bizinki turba da bizinki diýip düşündürip berer. Diýin onuň pulun esasy nemeleriniň ýirekki diýenini onu Berdi Muhammedowyň ýegenleri toldurup ýören ýalak deme görkezdiler-de. Dünkü Makarowyň 96-njy ýyly, bir ýylda alan pribiliniň näçediňi aýdyp berdik-de. Ähli ýegen legenleri bilen bilet ýüşendi. Ýylla şolar ýalak kazanyp bilýärmi? Ýok. Onuň ýerdir. Onuň problemi diýmek ýegenlerde däl. Ýegenliň ýeterli derejede problematy bar. Kiçik problemi da däl. Ýöne onuň urtu var, tüp problemler. Olary ýöne şolar ýalak demäni betdirýärler. Biraz nemediň diýip. Bu 3-4 sanyk toguşan birden urýarlar. Onu bir wagt gelende düşündürip aýdar. Ýöne şu wagtky gysgaça men aýtjak demem teklibim problemadan gaçyp problemany çözüp bolanok. Hembeçe mälim iş edýän adamlara, iş bilýän adamlara ýa-da siýasaty bilýän adamlara, döwlet dolandyrýan, şirket dolandyrýan tapawuty ýokdur. Problemalardan gaçyp problemi çözüp bolýanlar. Bu da garşylygyňyz bolsa. Onu aýdyp bilersiňiz. Onuň biri gorkuýar diýip gorkup problemany çözüp bolýanlar, onu guturup bolýanlar. Onu 30 ýylla görüp görseňiz, gorkuňyz bilen bir sat bolanok. Hiçsadan üzülenok. Onuň ýurdumyz bar ýa ýok, hökümet bar ýa ýok diýilen bir neme dilemada ortada da. Biz bir döwlet bolanyny halkyny gorkatsyny taklamaly diýdik. Oňa ihtiýaç ýok da. Halkyny gorkatsyny taklaýan bolsa bäde başga bir problemi bar. Belki de halkyň bilmeýän problemasy bar. Şoň üçin şu gorky duwarlaryny döwlet ýykdyn diýärdi. Ses çykanok diýmek oň elinde däl. Bunu döwlet etmeli, halk etmeli.
Halkın bunu kaçıp ya da korkup bu problemi hani çözüp bilmeye. O bilmeyenden benim 30 yıl oldu. Görünüp durdu. Yurdum sizin elinizde değil. Yurdum bayrağım sizin elinizde değil. Son için ben teklifim problemin üstüne gidip çözülüyor. Hem ben de Türkmenistan'a çağırıyorum. Ulup kişi yurdumuzu kurun. Kalasın ziyarete kalın. Yok başka yerde mesken tuttum diyen oradan gidip bilersiniz. Biz yurdumuzu şeydik kurmalı. Bunu kaçıp olurum kovalap problemi çözüp olmayan. Ben tepkiyim katıgıysa düşünüklü problemani üstüne gidip çözmeli. Yani hükümeti bağlı olsa hükümetimiz bunu hükümet ölçüsün deyip gördük. Sonra kendi şey diyese çözmeden halk çözüyor. Üstüne var çözmeli. Berden oturup çözüp olun. Yani berden oturup etmeli işler var. Onu her yere oturup ettik. Sizin devletinizin, sizin elinizde değerlerini, o zatlarının sebebini yemediğini düşünürdük. Korku. Korkunun hemşin ne mi derler? Sizin bağlılığınızı sömürmek için. 1994 yılda oynanan oyun. Ama siz düşünmediğinden tek bunu bir az misal yani düşünür ya misallar bile düşünür zatların tek dinle bir yani başlıklarını veriyorsa düşünür ya. Son için o temalar tek vaktimiz var guruluşur. Yani ben onu sürüyen teklifim gidelim benim yurdumuzu düzedelim. Şuna bağ mısınız? Bağ olsanız ne? Bizim tuğrumuzda. Yayılığımızda bitecekliğinizi, emredinizi bir yerde bir koordinatsa olur ya. Uydurmanızı, setlenmenizi, fikrinizi aytmanızı isteyeriz şu meselelerde. Bunu ben uzalda oturmayın. Olmasa dargak gidiyse, şunun için kıysa konkretini ortaya diplemediyen o sağ olun dinleriniz için tarihte o söylüyorum.